السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس هم أنذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خدای چین اترشق لنذ ومحبت لنذ ودعای خیر لنذ اتر دشر لنذ بلن محبت لنذ دوستن elinin tutup da Allah Teala'nın söyleyecek yerine kadam atmanız lütfu keremi bilen kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmi hişiniz, enatağınız, oğul gidiniz, dünya ahir, saadet, gönünmek, yüze aklık versin inşallah. Allah Teala yurdumuzu parahat, vatanımızı emniyet, ağzı birlik, iman avreyi, asayiş arameşten ayırmasın inşallah. Nur imandan ayırmasın inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı rahmetul lil alemin olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem Medine-i Münevvere'ye düşüp deslap Mescid-i Quba salınmağı ve ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öz adına haslanıp Mescid-i Nebi deyilen mescidin salınmak görünümleri geçti. Geçen haftede Allah Teala'nın köklediğinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek mescidi salınıp oham arka hayyadını giyin yeri kalıp şunu bir nice garip adamlara, fakir sahabalara, başka yerlerden Müslüman olup gelen sahabalar, belli bir öy iyiliğini olmayan sahabalara bir cay olsun deyip de mescidin arkasında bir eyvan mecep koydular. Onun adına da Ehl-i Suffa ad taktılar. Mescidin eyvanına, mescidin hayyadına bir sakıfta Peygamberimiz buyuruptur, bir gün yağın degmedi yali, başka yerler açık. Şoň eteginde yaşayan sahabalar, yüzde oluy sahaba oldu. Geçen hafta bir neçe görünümleri geçti. Oham ol mescidin eyvanına ol sahabalar köplerçe mescidin içinde ıtikaf oturup mescidin eyvanına olup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den alma öğrenip Peygamberimiz näme buyursa hizmetde olup amade olup duran bir fakir sahabalardanmış. Gerişlerinin adı örtmene parçaları yok. Divlerinden eteklerde açık şeyli or fakir sahabalar. Odal gurrunları Allah köklediğinden geçti. Geçen hafta vaad ettik. Bir Ehl-i Suffa
mescidin eyvanına yaşayan fakir sahabaların bir neçe gurrunları qaldı deyip inşallah 3 tüysli gurrununu hizmatına da yetirip ol ehli suffan gurrununu edip ondan sonra nämen gurrunu mescidin kaptalına Redif Peygamberimizin mübarek öýleri herden anasından süreyim bir otak salınjağının gurrunu beyik Allah Taala köklediğinden hizmatına da yetirer inşallah. Emma ehli suffa Peygamberimizin mescidinin eyvanına yaşayan fakir garip sahabalar. Peygamberimiz öýde olara gow berip aralarynda kän oturýan sahabalar. Peygamberimizin öýde kärräk merizlerini sorap olan aralarına girişýän sahabalar. Atatin Nabiyyel Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Fatimetu Zehra radıyallahu anha bir wagt Peygamberimizin mübarek huzuruna Qizi Hazreti Fatıma gelipdir. Ey dedim ya Resulallah bana falan zady berseň diýipdir. Peygamberimize bir zat gelipdir şu ullerde bir sowgat hesabyna Peygamberimizden qizi olan Fatıma Peygamberimizden diläpdir şu falan zady bana berseň gowy boljak diýipdir. Gerek bana şu zat diýipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr Wallahi la utikum wa ad'u ahla as-suffa tatwi budunahum min al-ju' la ajidu ma unfiqu alayhim walakin abi'uhum wa unfiqu alayhim athmanahum kaza fi sahih al-Bukhari. Yok diýdim Allah bilen ant bolsun sana bermerin şadı diýipdir. Mehbub qizi Hazreti Fatıma aýtýan kefi. Yok diýdim onu sana berjek däl diýipdir. Nähilli men şunu sana bereýin diýipdir. Mescidin eywanına yatan fakir sahabalar tatwi butunahum min al-ju' açlykdan için tutup ýatylar diýipdir. Men olara bermäne zat tapamak yine sana berk göwerin Allah bilen ant bolsun sana bermerin diýdim diýipdir. Ol mescidin eywanına äklere berer näçe diýipdir. Mana satjak pulunna şolan arasında ya pakş etjek ya şolar ol gerekli adalacak diýipdir. Keramet javan merdiyo nan dehist maqalat bihude tablet tuhist diye Hazreti Sa'di aleyhir rahme. Keramet javan merdiyo nan dehist maqalat bihude tablet tuhist. Çın keramet çın Allah'ın bendesi olmak amal adamsı olmalı. Çın yürekden ihlas bilen bir garip fakir gözleyin diýmek gerek. Ýöne awudan kepläniň menen langra kakyan ýanyk ay gözlemella bir zat etmella meclis gurmalla diýeniň menen redat gelmeýär diýipdir. Erkek kişi bolup jibiňden çykaryp sarf etmek gerek. Keramet javan merdi ýonan dehist maqalat bihude tablet tuhist. Ýöne dün tabli uramdan redat gelmeýär ki. Boş taňry uramma nämele gelýär? Boş wurrundan eledat gelmeýär. Boş meclisten eledat gelmeýär. Boş oturşykdan öz aramyzda ay bir zat edeýliň de öz ýüzünden bir zat çykarmasaň peýdasy ýok. Mert bolup ortaga gelip çyndan garyp gasarym gözleýin diýip ortaga gelip harj etmek gerek. Edip öz qyydyndan çüreyim Rasulullah jan. Ulgu bolup, merdi amal bolup, merdi ihlas bolup edýän aýdýan kefini özde duruvermelki şu gurrun üstünde. Ölümüz dersimiz alıvereyliň bundan. Yok diýdim and içýän sana bermermi ol evvel olara berjek diýipdir. Yok bir beter gyn zat. Men ogul gydyma bermän olara bereýin gynlaýan bolsam ehli suffan ikilenji gurrun. Hem şu gurrunun iýi hem ikilenji birlerden düşýüm ders. Muny gulak asyp göreýliň bu barada ýagdaýymyz nähilli. Bir wagtda gerçi soňralarda bolupdyr, emma ehli suffan gurrunu. Peygamberimiziň mescidiniň eýwanyna ýaşaýan fakir sahabalar şolan gurrunu. Hal soňralarda İmam Hasanjan dünýäge gelende Hazreti Fatıma Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip geňeşipdir. Men näme sadaka bereýin diýipdir. Ey cemaat,
Eştirelin çerlemede. Men näme sadaka bereyim, çağıdan süreyim deyipdir. Peygamberimiz näme deyipdir? İhliqi ra'sahu thumma tasaddaqi biwazni şa'rihi min fidda alal awfad ey ahlis suffa. Ey ahlis suffa. Ondan bana qaw sadaqany deyip bereyim deyipdir. Bir aqtıcığın bir Hasancanın saçını sıyırarsın. Oham şoň saçynyň agramyça kumuş sadaka ber, sadakany gymyllatmanjyk ol mescidin eýwan näkilerine ber diýipdir. Hiwalmany berjek sadakamy yerine düşmelidir. Saçyny sıyırarsın, öýüňde adam mırahyny çağırarsın, ona aýtmandyr. Çağırmak dogry dälmiger? O gurrun del. Geçen hefte gurrun geçti, Peygamberimiz öýüne çağırıp da sadaka berýänmişdik şolara. Emme mustahakkına veriyenmiştik. Yerine yetiryenmiştik. Huday için ediyenmiştik. İhlas ediyenmiştik. Şunları bermegim menen Huday menden razı olsun deyip yadına varmıştık. İsraf etmeyenmiştik. Yalandan dükkan seçan etmeyenmiştik. Qalan naharları yekbar mesrife koyup da aşkala ettirip vermeyenmiş. Hiwalmanı heyvana ve dükyenmiştikle. Hiwalman it kuşa veriyenmiştikle. Hiwalman mala verin. Emme aşkal olup gitmesin diyenmiştikle. Emme musulmanlaryň fakat aşgalyny dökülýän könülüp ilmän galan naharla muhakkakla aýdýa birje günüň içindäki musulmanlaryň aşgaldan ýetine girýän nahar ýeriň ýüzünde tamam garyp musulmanlaryň bir günlük garny doýurjak diýer. Fakat aşgaly dökülýänler. Näçe müňlerçe garyp hanwadylaryň garny doýurjak. Ýöne aşgal diýip gitýän. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem merde amaly wezde Zanlıydım saçını sıyır, o hamşon saçının ağramıça, kümüşten doğruca kıyımlıtmancık şu ehli suffa sadaka verağa, mescidin eyvan näkilerine verağa deyiptir. O ham Hazreti Fatıma aydiye, فَلَمَّا وَلَدْتُ حُسَيْنًا فَعَلْتُ مِثْلَ ذَلِكَ رَوَاهُ الْإِمَامُ أَحْمَدُ Hasan canına şehittim, sonrasında İmam Hüseyin canına dünya gelende şehittim deyiptir. Saçını sıyırıp saçının ağramıça sadaka verdim deyiptir. Ehle suffak verdim deyiptir. Mescidin eyvanına yatan gariplere, fakirlere verdim deyiptir. Keramet cavan merdiyonan dehist, makalat-ı bihude tableto hist. Altının suulun, kızılın suulun yazıp koymalı gurrun. Yani vakır şakır gurrun edip de avadan gurrundan hiç sat eve gitmeye. Merde amal olup çın yerine yetirilmeli. Sahip olur mehtaçlere nan versen bir ağzı doyurmak hacdır yararlar diye. Ay berekella mahtum olişan. Sahip olur mehtaçlere nan versen. Eğer yerine yetirip Huday için bermeli adamsına versen bir ağzı doyurmak hacdır yararlar. Hacdır yararlar. Ey yararlar, ey dostlar, ey mahluklar. Bir mehtaç adamın karnını doyursan Huday razı olsun deyip hacı gidip gelinin sokağına alarsın deyiptir. Bitirdi toylamızda, sadakalamızda israf edip de Allah Teala'da Kur'an-ı Kerim'de diye men Huday israf et yerleri qavurmayan deyiptir. Ayetlerini, hadislerini okuysak onu gürlüğünden çıkmalı olacak. Huday men israf et yerleri qavurmayan deyiptir. Näme sadaka olmalı hamşa? Ya bir ayırlan adamın yüzünden näme sogap barmalı hamşan yüzünden? Haysız adın sogabı barmalı. Sadaka diýerleri Huday için yerine getirmek gerektir. Ders alaydın. Emma üçlenci yine ehli suffan gurrunu. Bir ahirki ehli suffan gurrunu. Bundan sonra inşallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek otaqları salıncağı. Ehli suffa mescidin eyvanına galıp fakir olup hor olup geçen sahabalan mübarek gurrunları. Ta kıyamada çeli horlukta, fakirlikta, dünyanın malından kemlikte yaşayan insanlara teselliye hatır olup geçen beyik insanlan gurrunu. Olun bir aydiye, Allah bilen ant bolsun, 3 gün geçti, zat imedim diye, fakat su geçti diye. Aham bar yaqam, feji'tu uridu suffa, fece'altu esqut.
Aňyrda berdiken durdum 3 güllep yer ýalzat geçmedi. Oham ýene şu eýwana gaşyn, mescidin haýadyna gaşyn ogradym. Bar ýakam ýolla ýykylarladım dipdir. Açlykdan, zäf edip. Ejizlep. Oham oglanjykla şu ýanky sahaba aýdýar. Oglanjykla gygyrşardy, falany dälipdir, ýörüp bar ýaka aňryk bäri ýykyljak bolýar dip, şu keftady eşitdim diýär. فوافقت رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بقصة من فريد. Aham daştan mescidi gördüm, mescidin eyvanına, şol fakir sahabaların arasına Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem otuydu. Men de daştan gördüm, peygamberimize bir tabak çörek doğroğlu çorba geldi diye. Arapla serid diye. Çorba çörek doğrolsa Rasulullah'ın en gowur ýanyna haramışdyk. Bir uluqan çanak tabaga çörek doğroğlu çorba geldi. Men de daştan gördüm. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu tadı eyvannaki sahabalara gelin deyip hemmeti şoň daşyny alıp bismillah deyip iýmäge götürdüler. Men ne zäf edip ýortup bile mak şoňa gaşyn. Faja'altu atatawal kay yad'uni. Ahem ühüm edip aňryp bäri özüm uzatdym, bay men görürlüm qadidim, emma hiç kim görmedi meni. Peygamberimiz görärmi qadidim, sahabalar görärmi qadidim, daşdadım. Kellelerini kaldırsalar görecektiler ama görmediler beni. Ahir yettim. Hatta qama'l qawm ve leysa fil qasa illa şey'un fi nawahiha. Tabağın daşından, qawın daşından hemmes kenara turdular. Ýöne çanağın her yerlerine bir zatçyklar qally. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fecema'ahu hatta sarat luqmatan. Men yüzümi gözledi, oham mübarek barmaklary bilen ýygnap bir lokma edip eline aldy. Summa qala sallallahu aleyhi ve sellem kul bismillah. Ey falani, gija galdy, ahyrına geldi. Birjidäni Peygamberimiz tabagyň içini sirip, yalap bir lokma edipdir. Gel Allah'ın adyny aýtdy, bismillah dedi, işinlidi. فوالذي نفسي بيده ما زلت آكل منها حتى شبعت كذا في صحيح ابن حبان. Allah bilen ant bolsun Rasulullah janyň mübarek barmaklarynyň üstünden allym bir lokmany elimde goýup şonu iyi berdim ta doýdum diýipdir. Tökülmedi elimde ta doýýançam diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gör aralarında bol şolara göwüllük bolsun diýip şolar bilen tabakdaş bolup şol fakir adamlaryň aralarynda bolayın, şolara göwüllük bolsun, Hudaýyň razyçylygy bolsun diýip tekebbürlikden bir ýüňäň uji ýaly özünden kökelmäni tamam pesperlik bilen oturmalar aralarynda. O da rahmetul lil alamin bolan peýgamber. Oçu durşuny ders gibi. Indi şuň gaýdylan 3 hurreme gözde Qıydı gelenine bermäni göbertdir. Men şolara berjek diýipdir. Häzir olara berek diýipdir. Aya bir ýürekde iman çok duran bolmasa, Allah muhabbeti çok duran bolmasa edip bolarmy işi? Ya qıydyny aýdyp, sen sadakanmamy? Ýöne qalmaganlan peýda ýok, akitdi şolara berdiýmek. Bu taýda da ulgu bolwati. Ýok, aralaryny baryp özünü ulumsuraymany, tekebbürlük etmäni, hiç da alınmany, aralarynda girip çykşola bilen bileje iyi biçip durmaly. Şoň özüniň bir tamam lezzeti bolmalyşyň. Aya insan bir salymjyk kalby bolmasa şol işi edip bolarmy? Hiç wagtda bolmaz. Ona kalbi selim gerek. Bir kalbi gerek ki içinde Allah Taalaň muhabbeti bolsun. We Allah Taalaň mahluklaryny muhabbeti bolsun. Hudaýyň yaradan aziz insanlaryna muhabbeti bolsun. Hudaýyň bendeleri da bilen kalplaryna iman mada diýip muhabbet etmäni bir salim kalp gerek. Olaň mallary kim? Olar fakir, olar hor diýipdi, olar ejizlik gözlemelen gözlemesizlik gerek. Fakat Hudaý üçinlik gerek da. Minnet etmäni, izzet bermäni fakirliňi gözlemek gerek. Bun sadaka veren ertikun işmesin diýmesizlik gerek. Ertikun minnetli olmasın. Ertikunun hayt diýende ýortuk geler ýaly diýmesizlik gerek. Men maňa bu kadar sadaka verdim. Bunkun men menen ýene gelmännu, men işme gelmännu, men gülme gelmännu diýmesizlik gerek.
tarap şu çörege şu pula mätäç bolsa, meni sen şoň sogabyna mätäşiräkdir. Tekrar edeyim. Şol fakir adam, şol elimizdeki pulun meselen ihtiyacı varmıştık. Meni sen şoň sogabyna ihtiyacımız kärräkdir, mätäşiräkdir. Bu belli ki mümin, musulman adamdan çürüyüm. Şeýle dämay, ey musulman dogolla. Hakikat gurrunle, Rasulullah'ın ödünün gurrunları da aşıla. Allah Teala üstüne Kur'an-ı Kerim iyi verip duran, rahmetul lil alemin olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ödünün merde amel olup eden işlerinin gurrunu da aşıla. Şeyde orin deyip kıyşarip yatan gurrunlara değil. Ay barakallah da yavdurun deyip kıyşarip yatan gurrunlara değil. Şeysini de kavul olur deyip. Ay diyenmiştik, avval ödde diyenmiştik. Üçüsü de ödünün gurrunu. Ahl-i suffaga. Bir gurrun kamil olur yana. Huday için nasihat bolur yani. Bir gurrun da eşittirin. İyilinden inşallah Peygamberimizin otoklarını ve onun esasi almal dersimiz gurrunu değil. Ey mümin musulman dogolla. Tek özümüzden çürüyüm, ders almadan çürüyüm. Şıvır tiki gurrun kulağa sayılın. Aytiyan mı eştiyan hemmemiz deppe dessen bu arada. Bu hemme yerde de şeyle. Ulamalar aydıptır. Ulamalar diyenim barıp mezhep başımı Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'un zamanına İmam-ı Azam'ın den oklaşıp, den gidişip, den aydışıp gitişen alımdan aydan kefi. Dinin sütünün olup mert geçin ulamalan bir aydan kefi var. Kur'an'dan çıkarıp, Peygamber'in sözünden çıkarıp, hükümetin hikmetinden çıkarıp bir aydan sözleri var. Her gaysimiz özümüzden çüyüm ders alayım. On aydan kefini özde. İza aradallahu Teala şerran bi kavmin a'tahumul cedel ve mena'ahumul amel. Bir milletin, bir ovan, bir adamın Huday Taala'nın şonu söymeyerliğini bilecek bolsanız, Huday şol adama şer oklarlığını tanıyacak bolsanız, a'tahumul cedele ve mena'ahumul amele. Cedelleşmeli olsa, fakırdaşmalı olsa, paçavlaşmalı olsa, keple oturmalı olsa, onumunu yamallamalı olsa, yek bolup evde duranlar, amal etmeli olsa da hiç ortada yoktur şol adam deyiptir. A'tahumul cedel ve mena'ahumul amel. Ey dillerini dönün ulamalan. Cedelleşmeli olsa, yok o cirede, bizirede, nem deyip beyti ya, bolmaz ahim o deyip, aslen yöne harf evvel vuruya kepleyenle. Hem de adı yetik, aslen ödür ahum oğlu olvati. Emme amal edmeli olsa, zır yoğu da. İhlas etmeli olsa yoğu da. Kömek etmeli olsa yoğu da. Dinin arkası olmalı olsa yoğu da. Okuymalı olsa yoğu da. Keplemeli olsa yoğu da. Ortağa düşüp de bilim kuşamalı olsa yoğu da. Elin sermemeli, ayağın sermemeli olsa yoğu da. Yok, Resulullah can bizim ulgumuzdur. Ay maktun ulişan, ay diyayda itbi birini. Namart kimdir bileri bolsan, gurrundan çıkıp var yani. Namart kimdir bileri bolsan, ne diysen diğer baş üstüne. Namart adam ben tanıdayım sana deyiptir. Ne mi diysen çeşim divaydar. Namart kimdir bileri bolsan, ne diysen diğer baş üstüne. Azma yaşını kılar bolsan, hiç tapılmadı iş üstüne. Bir imtihanı deyin diysen, asıl işe tapılyan nedir şol adam deyiptir. İnsaflı iyilen yarakmaz. Akıl adamlıktan çıkmaz. Bir sözüm heyvanı yokmaz. Adam saklar kuş üstüne diye maktım uluşan. Ben ay diyenim heyvan yalı adamları yokup görmez. Sın akıl insanlar kuluğunda saklar bir kefi. Sın akıl insanlar saklar bir kefi. İnsaflı iyilen yarakmaz. İnsaflı adam iyilen çıkmaz. Amal etmeli olsa, kömek etmeli olsa, garip kasar gözlemeli olsa, okuşmalı olsa, nem etmeli olsa orta düşer. Akıl adamlıktan çıkmaz. Çın akıllı adam insaniyetten çıkmaz. Bir sözüm heyvanı yok mu? Adam saklar kuş üstüne. Allah Teala cahin cennet etsin mahtun ulişanın. Bir aytiyan keplem yeni heyvanı adama yokup vermez. Biname diye el çek diyer. Çın insan adam bir altın kepler kuluğunda saklar. Bir akıl kepleri, bir mağız kepleri, bir iman kepleri kalbinde saklar.
Ey dost, ikimizin gurrunumuz. Amal etmeli, ihlas etmeli, harc etmeli yerde, Hudaýyň ryza etýän yerde harc etmeli. Ýene birje gurrunda aýdaýyn, goý gurrun kamil bolsun. Hudaý Taalaň aýdan kefi. Rasulullah aýdýa, Hudaý aýdýa diýip. Birje däne mübarek sedin aýdaýyn. Näme aýdypdyr? Yaqulu ibn Adam, mali, mali, ve leysa laka malun. Ey Hudaý, bu gurrunun wagzlygyny, bu gurrunun nasihatlygyny Hudaý Taala näme diýär? Adam oğlu insan aýdýa, men malymma, pulumma, tukanymma diýip aýdýa. Ve leysa laka malun. Hudaý aýdýa, malyň bolmaz sende. Malyň bolmaz diýär. Nähilli? ما أكلت فأفنيت أو لبست فأبليت أو تصدقت فأمضيت. حديث صحيح رواه الإمام مسلم. İyidin mi? Tökettin ola hiç şey oldu. Giydin mi? Çürttün o da hiç şey oldu. Hudaý için bolmasan gurrun ha. 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl, 10 yıl bäri. Hudaý için bolmasan gurrun ýene aýdýan. Hudaý için bolman iýipdir, tökedipdir, näme ele geldi? Hiç şey. Hudaý için bolman geyipdir, çürdüpdir, näme ele geldi? Hiç şey. Emma Hudaý için beren sadakaňma, onu hiç sattarga dip bilmeýe, onu kabra barynda garynça iýip bilmeýe, onu yer iýip bilmeýe, onu goýan iýip bilmeýe, ol mahfuz wal qaliya, ebed eteli. Ebed mahfuz wal qaliya. Ol gymyllamya. Hudaýyň aýdan kefişi, malymma diýip berme, malyň bolmaz sen diýipdir Hudaý Taala. Amal edeyliň, ihlas edeyliň, ol zamandan öňçäki fursat ilmiden gidmäke. Geleyliň mübarek gurruna. Ve buniya li Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem hujuratun hawlal mescidis şerif. Peygamberimizin mübarek mescidi salanny, eýwany salanny, eýwanda da fakir sahabalar boldy. Fakir sahabalara da Peygamberimiz mert bolup da olara ihlas edip gödleýän gurrunlary Hudaý köklediginden takriben kamil geçti. Amal etmäni fakat adam gerek boldy. Ondan sonra mescidin gatdaljygyndan häzirçe 2 otak, biri enemiz Hazreti Sauda, biri enemiz Hazreti Aişadan çyrim salınıpdyr. Redif Peygamberin binalaryna ýuwaş otaklar salınmaly. 2 otak salınıpdyr. Hazreti Sauda, Hazreti Aişadan çyrim. Sonralarda da bir otaklar mescidin içine girýärler. Enelerimiz dünýeden geçenden sonra. Otaklary nämeden salypdyrlar? Mebniyetun minel labin wat-tin we ba'dil hijara. Edil mescidi ýaly palçyk, kerpiç, aralarına da daş goýupdyrlar. Sakfyna hurman şakasından, hurman yapraklarından şojurek bir sadaja diýip basyrypdyrlar. Mübarek Peygamberimiziň otagy. Kanat sagiratal fana. Aňyr sübäside kişitti, biteri bir ulu kon nädi? Ve yanaluhal gulamul yafiq biyadihi. Bir jowan oglun elini uzatsa sakfyny el degerdi diýär. Bir yetip barýan jowan oglun elini uzatsa sakfyny el yeterdi diýär. Inha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem goşşazlary bilen, mübarek goşlary bilen Hazreti Ebu Eyyubin el-Ansari radıyallahu anhu öýünden düşüp öz mübarek otagyna gelýär. Yerden mübarek mescidin gatdaljygyna. Indi näme boldy? Ey cemaat, ey mümin musulman dogallar. Mekkeli peygamber inni Medineli peygamber bolupdy. Inni otak salınny yani inni men jaýlaşdym şada diýdi. Yani inni Mekkeliň elinden tamam nygmat gitdi inni. Otak salınan bolsa, mescidi salınan bolsa, zinanalarından çyryp otaklar salınan bolsa, sahabalar gelip jaýlaşan bolsa, gyrlaryny getiren bolsalar, näme galdy? Hiç zat galmady. Inni Peygamberimize näme diýilýär? Rasule medeni diýilýär, Medineli peygamber diýip aýdylýar.
Yoksa Medinelilerden övünçek de Müslüman bolan adamlar badi. Emme çıllamadılar. Ya Resulallah, yürü bizim ovamızda biz seni saklaylı diymediler. Emme Medineli cavan sahabalar, ya Resulallah biz seni saklayacak dediler. Ahlaslarına varada gelip inni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de gelip öğünü otok salıp, öy salıp caylaşu eti. Hatta bundan neçe yıl sonra Peygamberimiz Mekke'ye varıp kulağasın. Mekke-i Mükerreme feth bolup Müslümanlığın eline geçenden sonra aya Peygamberimiz Mekke'de men Mekkeli adam deyip 4 rekat namazı kamil okuyanlar mı ya 2 rekat edip misafirat namazı okuydu mu kam? İnni Mekke Peygamberimizin dünya gelen yeri, Peygamberimiz 50 yıl yaşayan yeri, doğup dören yeri, ata babasının yurdu. Bundan neçe yıl Medine'ye gelenden sonra, sahabalar cahilleşenden sonralarda Mekke Müslüman bolandan sonra 8 gün Mekke'de kalıyor Peygamberimiz. Şonda varıp Mekke'de misafirat namazı edip 2 rekat okuydu mu kam ya 4 okuydu mu kam? Peygamberimiz imam bolandan näme deyipdir? Mekke var imam bolandan. Yanlışmayın, Mekke var anna. Ya ahle Mekke, atimmu salatakum fe inna kavmun safrun. İdini vakiptir ey Mekke adamları deyiptir. Men Muhammed Medineli hesap men deyiptir sallallahu aleyhi ve sellem. Men sefer namazı okuyacak. Men bir tane Mekkeliydi kamil okuyacak değil deyiptir. Men Medineli adam deyiptir. Men bir tane misafirat namazı okuyacak. Men 2 rekatten salam veremden sonra bir kamil okuyan deyiptir. Nığmat diyenleri, fırsat diyenleri, vakt diyenleri Huday köklenden sonra basımrak çıllamak gerektir. Ey cavan dost, Kur'an okuyacak mı? Ödün cevabına ait. 15 yaşta, 10 yaşta, 7 yaşta başlanan oğudur mu? Ya 20 yaşta başlanan oğudur mu? 20 yaşta başlanan oğum ya 25-30'da başlanan oğum mu? 30'da başlanan oğum ya 40'a varsa oğum mu? 40'a varsa oğum ya 50'de başlanan oğum mu? Kim çıllasa şonkudur. Allah dünyanı şeytik koyuptur. Ahireti de şeytik koyuptur. Yürüyün ha yürüyün bir saklayacak. Ya Resulullah bir saklayacak deyip çılladılar. Huday da Muhammed Peygamber şolara verdi. Öyünle şu taada koydu. Mescidinle şu taada koydu. Ey cemaat, ulukon ders haşı. Bir azim dersi. Bir düşünyen adama, aklı şu urba adama bir bulur yalı diye ulukon dersi. Rahmetul lil alemin olan, tamam peygamberlerin tacı olan ve kıyamet gününe tamam peygamber titreşi vatika peygamber Muhammed peygamber secdeye gidip Allah Teala'dan azim şefaati dileyecek peygamberimizi getirip şehirlerine kondur vatilaha. Oğlan yürüyün değil abi. Bizlerden çürüyüm dersler, nıgmat diyerler, kökkelinin kadrini bilip basımrak çillamalı. Ertiye koymalılar. Senin önçep bir kakıvalar elin gidamasın nıgmat. Nıgmatı elin gittirmelilerdir. Fırsatı elin gittirmelilerdir. Birce bir mübarek gurrun maşı var da şonu aydıp inşallah yeni gurrun iyidini alıp gideyin. Nıgmat elin gitmesizlik Huday nıgmatını bizim üstümüzden döküp dururluğundan çürüyüm. Ve bir insanlar zayıf oluyarlığımızdan çürüyüm. Bir vakt bir katı bir alim evliya teverri adam geçiptir. Bitir ilmi kaviymiştik. Onun adına Bekr ibn Abdillah diye ulamalar. Olay diye bir gün görsem bir hammal, bir karger adam arkasında yük alıp yük çıkıptı diye. Oham şonu gördüm. Elhamdülillah, estağfirullah, elhamdülillah, estağfirullah, elhamdülillah, estağfirullah. Fakat şuna itiyor diye. Fentazartuhu. Bunu gözde şey oturdum ben diye. Ta yükünü koysun, bir işinden savuluşsun, şundan bir soracak vadım ba deydim diye yankı alim adam. Oham bir işinden kuturdu, işi de kuturyanca fakat ikrar aydardı. Elhamdülillah, Hudaya şükür deydi ve estağfirullah, Hudaya men günahlarımı geçtiydi.
Yanına vardım, oham aytdım. Ama tuhsinu gayra hada. Sen bir kargar adam, işleyen adam, bundan başka tesbih bilmeyen mi, bundan başka Kur'an bilmeyen mi deyip soradım. Onu olaydı bilyen, men Kur'an-ı Kerim tököttüm, salavat bilyen, tesbihler bilyen, hamdlar bilyen, kan niptir. Onun näme fakat sen şu ikisini diýen gipdir. Ol bir cevap beripdir. Gayra ennel abde beynen ni'metin ve zemmin fe ahmadullaha ta'ala ala ni'amihi ve estağfiruhu ta'ala li zunubi. Onu olay dipdir. Adamın iki yağdayı var dipdir. Ey cemaat, bizim iki yağdayımız var. Olay dipdir, adamın iki yağdayı var dipdir. Bir yağdaya Huday Ta'ala zol nığmatı şun üstünden döküvati dipdir. Huday Ta'ala nığmatı daimen döküvati. Yatika, oyoka, girip beka, iyip duka, içip duka, keplap duka, eştip duka, yörüp bar yaka, otika, heme yağdayda Huday nığmatını döküvati. Bala bir, ikilenci yağday bir insanlarda zol günah edivati istiptir. Oham Hudaýyň nygmatyndan çürime elhamdülillah diýen we öz günahlarymdan çürime estağfirullah diýen onuň başgalarda dilim barana kadir dipdir. Adamyň iki ýagdaýy bar. Hudaýyň nygmatyny zor döküweti, bizde zor günah edýätis, başga işimiz ýok. Zor kutahy edýätis. Hudaýyň mehabbetine, Allah Taalaň ışkyna, Allah Taalaň buýrugyny tutmakda, Allah Taalaň ey bendem etmeýän diýen zadyny äp bermekde tamam kutahy edýätis. Nygmatyndan çürüm Hudaýa hamday diýen we günahlarymdan çürüm estağfirullah diýen nadipdir. Onu ol alim adam aýdypdyr. El-hammal afqahu minni. Men niçeýlep almaqydym, özüme alim maqadiýadym. Sen menden ilmin kan nipdir. Sen alim adam sen nipdir. Men özüme alim adam maqadiýadym dipdir. Sen menden alim dipdir. Näme diýip? Şon ilmden maksat, bilimden maksat Hudaý üçin ihlas etmek, ihlasyň güýçli. Hudaý üçin gymyllap ötýän dipdir. El-hammalu afqahu minni. Nigmat Hudaý zor döküweti bilen üstümizden çirim. Nigmatyň gadryny bilmek gerek. Meclisin gadryny bilmek gerek. Parahatçylygyň gadryny bilmek gerek. Dilimiz saýrap kalkmady, eşitip duka, gözümüz görüp duka, jan saglygyň gadryny bilmek gerek. Ey jowan dost, ikimiziň urrunymyz haşy. Beben ey musulman bi şükran dast. Ki zonnar mug bermiyanet nebast. Bebend ey musulman be şükran dast ki zennar muğber miyanet nebast. Ey musulman Hudaýyma köp şükür diýipdi elin gowşurda namazyňa dur. Hudaýa şükür diýip seni kafir etmendir Hudaý Taala. Hudaý ýok, peýgamber ýok diýip biren bir entir adamlardan edin bolsa näme bolardy biziň günümiz? Näkdirip baňyz diýip biren adamlardan bolan bolsak nähilli bolardyk. Beben ey musulman be şükran dast elin gowşurdy Hudaýa şükür diýdi namazyň oky ki zonnar muğber miyanet nebas kafirlerden seni etmedi Hudaý Taala. Buru şükür kon çon bi nimetleri ki mahrumi ayet ze mustakbiri ki mahrumi ayet ze mustakbiri. Ey musulman nigmatyň içinde qark gelip bäňdämi bar Hudaýa şükür diýdi ağla. Yok diýsen nigmat elinden gider dipdir. Kan adamlar vardır nigmat elinden gidenler. Hudaý saklasın nigmat elinden gitmeden. Men bu barada görüňesem hay matlapdan çykyp barýar. Geleli öz görüňeme. Peýgamberimiziň sahabalar Medinede akile peýgamberimiziň gadryny bildiler. Peýgam Hudaý nämetdi. Rasulullah'ın öz aralaryna gondurdy goýady. Muhammed Mekki, Muhammed Medeni wallahi aladı kıyamete çeli. Belki ebede çeli. Muhammed Mekki, Muhammed Medeni wallahi. Nigmatyň gadryny bilenseňle, fursatyň gadryny bilenseňle, wagtlaryny eglemenseňle, nigmaty elden bermediler. Batym çılladylar, allala. Hudaýyň goýan adaty şeýle. Hudaýyň goýan bernamasy şeýle ýeriň ýüzünde. Inhe bir meýdan, bir de fursat elimizde de. Üçlenji görüň. İnşallah qysgarak edip aýdaýyn. Ýene 7-8 dagygadan geçirmerin inşallah. Aňrym 7-8 dagyga.
Peygamberimizin mübarek mescidi salınny, mübarek eywan salınny, mübarek otoklar salınny, emma bir gurrun bolupdyr. Medine hiwrewr dertli yermişdik. Adamları basınmasın kızdırma tutup, şiddet kızdırma tutup, adamla yıkılıveriyen bombol. Ine canım çıktı deyip, zabayanık, ulukon dertli kəlmişdik. Ohun Peygamberimizin sahabaları ne deyiptir bir dert. Ebu Bekir Sıddiq, Hazreti Bilal, Hazreti Amr, bilir dağda şiddet yatıyla, ay ölürs deyip yatallı olmalı. Hazreti Aişe enemiz radıyallahu anha aydiye ya Resulallah dedemi soramana gidecek icada mı didim diye. Peygamberimiz aytti icada bar dedi. Hazreti Ebu Bekir Sıddiq, Hazreti Bilal, Hazreti Amr üçüsü de bir otokta, üçüsünü de şu kızdırma dert deyipti diye. Emme Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi o dertten saklaptır. Resulullah canı değmendir. Hazreti Aişe aydiye otoğa girdim diye Ebu Bekir Sıddiq'a aytdım, ey dedecan yağdayın nehilli dedim. Ona Ebu Bekir Sıddiq aytti, kullu mri'in musabbahin fi ahlihi vel mevtu adna min şirak na'lihi. Her kim öz içerisinde sağaman örüp, subbi hayr aydiye sağaman ördün mü diye, ölümün ödü kovuşun bağından yakini alı oluyor deyip, şizir zatlar aytıptır. Yani men halim qowda deydi de. Hazreti Aişe hiwr narahat bolupdyr. Mun berýän jogaby näme? Asyn bir gelişen ak bu jogap. Oňa çeli Hazreti Bilal aňyrdan goşu aýdypdyr. Yatan ýerine ysgyny ýok. Ala layta şi'ri hal abitanna laylatan biwadin wa hawli idkhir wa jillil wa hal aridan yawman miyaha mijannah wa hal yabdu li shamatun wa tafil. Hazreti Bilal aydypdyr yatan ýerine. Ay bir gün bir Mekke barıp, bula Medine'de de anne. Hazreti Bilal aydypdyr, ay bir gün Mekke barıp, Mekkeň dağlaryny görüp keyif etip yatmaryn mı kam diýipdir. Yani Medine'ye geldik şu dert bile degdi deyip narahat bolup duran Hazreti Bilal. Mekke barıp bir gün keyif etip yatmarsy mı kam, Mekkeň otun guzuklap yatmarsy mı kam, Mekkeň dağlaryny gözläp yatmarsy mı kam deyip Hazreti Bilal'la bu goşup beýdi wati. Ohum beylen Amr diyen sahabada o da koşur. Laqad wajadtul mevte qabla zawqi innal jabana hatfuhu min fawqi. Ölüm gelmeke ölümü dağıttık. Ölümü simizdi du. Korkyan adamın üstüne ölüm du deyip bir de bir gerişsiz zatlar aydıptu. Ohum Hazreti Aişe aytiye yortayıp barıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme narahat bolup haber verdim. Ey Resulullah sahabalarına dert deyiptir. Medineň derdi deyiptir. Medine'de de hiwre zabakan, kızdırmakan. Bulan hemmesi Mekke heweset ýaly, Mekke gitjek diýäle, Mekkeň kafirlerine hatta lanet aýtýaly, bizi yurdumuzdan çykardylar diýip, Mekke'ni gaýta görmersmi kam, Mekke barmarsmy kam diýip hemmesi ýalwaryşyp otyly bulana diýipdir. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Aişe'ň bir kefenleştip Allahümme habbibna ileyna Allahümme habbib ileyna el-Medine'tel munawwara ke hubbina Mekke'tel mukarrama ev eşedde. Hudaya hudavanda bizim yüreğimize Medine-i Munawwara'nın muhabbetini ver, Mekke'yi al Medine'ni qowwar eýli, belki Mekke'den kärräk qowwar eýli şu Medine'ni. Bizim yüreklerimize we sahabalaryň yüreğine berewer şu muhabbeti diýipdir. Aham ýerinden doga edipdir. Ve sahhiha ve barik fi sa'iha ve muddiha. Hudaýa Medine'ň hawasyny salim et, şu derdi bu kulli Medine'den çykar diýipdir. Hudaýa senden dileyen Medine'ň ölçegine bereket ber, Medine'ň terrizine bereket ber, Medine'ň naharyna bereket ber, buğdaýyna bereket ber. Wanqul hummaha faj'alha bil juhfa. Rawahul İmamul Bukhari. Hudaýa şu derdi göterdi juhfa diýen ýere eltdi goýşa takdipdir. Hudaýa senden dileyen şu kızdırma derdi ki Medine'de ba, şunu akitdi juhfa adamlaryny oklasan Hudaýa diýip diläpdir. Näme diýip juhfaň bir
Bidirek kafir ehli varmıştık. Mekkan kafirler bilen ağzı bir olup Medine eziyet berersin qadip qorkyanmıştık Peygamberimiz. Qoy şu dertlerine meşgul olup qalsın dip dua edipdir. Allah Taala 3 duasını kabul edipdir. Derdi Juhfada qoyupdir. Juhfan adamlar tamam kızdırma tutupdir. Medine-i Munawwarani her kim bilýänler bar Allah. Behtirin hawasy var. Şondan bäri behtirin hawasy var. Allah Taala gidelleri de yine nesip etsin, gitmedikleri de nesip etsin inşallah. Medine-i Munawwara barangda belli hawasynyň gowdugy. Täze hawasy bolwaty hemişe. Duasyny Allah Taala kabul edipdir. Juhfaq eltip kafirlaryň üstüne oklatdyr Hudaý Taala o derdi. Sahabalaryň ýüregine de Medine'ni qowurmak düşüpdir. Hatta Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh dua edipdir. Allahümme rzuqni şehadeten fi sebilik vec'al mevti fi beledi rasulik. Hudaya Hudawanda men ganım sen yolunda dökülsün. Emma ölümde şu Medine'de öle öreyin diýenmişdi. Emma ölümde şu Resulullah'ın şehrinde öleyin diýenmişdi. Ahirde Resulullah'ın mihrabında şehit bolýar. Duasy kabul bolýar. Duasını ve o da Resulullah'ın duasının bereketinin üstünden gaydan bir bereketdi. Sahabalarının yüreğine okla, Medine'ni qowursylle diýensen, Hudaýa sen yolunda şehit bolayın. Özünde Medine'de şehit bolayın diýenmişdi. Munda duasy kabul bolupdyr. Muham dertdi Hudaý Taala beýlep göteripdir. Hudaý Taala nuri imandan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala yurdumyz parahat, watanymyz emniyet, agly birlik, iman awrydan ayırmasın inşallah. Din bernamlarına bereket versin. Mescit medreselerimiz yürüyüp dursun, hücrelerimiz yürüyüp dursun inşallah. Musafiratta, gurbatta, hizmette, müşkilli dogalla Allah Taala hemmelerine müşkilini asan etsin inşallah.